Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täderikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şugun hormat prezident Gurbanuly Berdimuhammedow vilayetler hemde Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sanly ulgamy arkaly bilelikdäki mejlisine geçirdi. Onu Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk işlerini we beýleki bir neçe meseleler garaldy. Salam hormat Minister Kabinetining agzalary, salam hormatly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary, salam hormatly häkimler. Hemen şuun bir vilayetleriň hem Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna Minister Kabinetining we Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sanly ulgamy arkaly bilelikdäki mejlisini geçirýär. Meclis Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk bilen bagly soraglara, hem beýleki soraglara sereder. Meclisin gün tertibine geçmek bilen ilk bilen nädir men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisiniň başlygy Mehmedowa söz berýär. Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedowa kanun çykarjylyk işleri, şeýlegem Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk işleri, beýmöküm fiýaty jemgyçlik çäresine aýanlyk, açyklyk hemde raýatlaryň erkislegläriniň erkin beýan edilmegi ýörelgeleri esasyna geçirmek üçin görülýän şäherler barada maglumat berdi. Taýýarlyk işleri ogurdaş düzümler bilen birlikde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde saýlaw kodeksiniň düzgünlerine laýyklykda alınıp barly. Siyasi partiler we jemgyçlik birleşikleri bilen birlikde ýerlerde saýlaw kanunçylygyny hemde bir möhüm çäreniň siyasi ähmiýetini düşündirmek işleri geçirli. Ýa-da bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlyk ornatçary Babaýew söz berýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatçary Babaýew Milli Geňeşiň halk maslahatynyň taryhy mejlisinde hemde Milli Geňeşiň agzalary bilen geçirilen duşukda kefitlenen wezifelere laýyklykda ýurdumyzyň hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan toplumlaryň işleri barada hadabat berdi. 12 martda boljak möhüm siýasy çäre Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk işleri alınıp barýar. Bu çäreniň guramaçyklyk geçirmegini öpçün etmek maksady bilen yerli häkimet idaralaryna we saýlaw toparlaryna ýigderli usuliýet kömegi saýlawçylaryň arasynda wagyz düşündiriş işleri ýola goýuldy. Ýa-da bolsa Minister Kabinetiniň başlyk ornatçary Berdimuhammedow söz berýär. Vice-premier Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny guramaçyklyk geçirmek boýunça ýurdumyzyň mali ykdysat toplumynyň idaralary tarapyndan alınıp barýan işler barada hadabat berdi. Ýöňde boljak taryhy häkmetli siýasy çäreni malileşdirmek meseleleri hasabatyň özüni düzdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň ýokary derejede geçirmek üçin gözeňletlen çykdaşlaryň dislapy sany düzildi. Kyrgyzstanda döwlet büdjetiniň malileşdirilýän harajatlar saýlaw bültenlerini çap etmek, wilayet, şäher we etrap saýlaw toparlar üçin gollanmalyň taýýarlanmagyna, dalaşgärler barada maglumatlary halk köpçüligine getirmek, olaryň iş toparlaryny guramak, şeýlegem halkara synçylarynyň we daşary ýurt köpçülikleriniň habar berişleriniň wekilleriniň ýurdumyzda bolmagy bilen bagly çykdaşlara görüktirilenler. Ýa-da bolsa Minister Kabinetiniň başlygynyň ornatçary Abdurrahmanowa söz berýär. Vice-premier Abdurrahmanow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk barada hadabat berdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisinde döwlet dolanşygyna ýurdumyzda ösürmegiň täze tapgylaryna ýaş ýolbaşlary çekmek barada kabul edilen degişli taryhy çözgütlere laýyklykda giňerimli işler alınıp barýar. Türkmenistanda saýlawlary we tarat alşyklary geçirmek boýunça merkez toparyň kadrlaryna laýyklykda prezident saýlawlarynyň geçiriljek güni bolan 12 martda ýaşaýan ýerlerinden uzakda işleýän, gatna usulyna zähmet çekýän pudoň işgärleriniň 7 ogulaýynyň saýlawlar güni ses bermegine garaşlýar. Ýa-da bolsa Minister Kabinetiniň başlyk ornatçary Orazgelliýew söz berýär. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatçary Orazgelliýew gözüçi edýän pudoklaryna Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk, şeýlegem ýurdumyzyň wilayetlerine gowy çekişine taýýarlyk işleriniň alınıp baryşy barada hadabat berdi. Möhüm siýasy jemgyçlik çäreni guramaçyklyk geçirmek maksady bilen wilayetlerde hemde Aşgabat şäherinde OSNA toplumynyň ministrliginiň we pudoklaryň dolanyş idaralarynyň kärhanlaryna saýlaw çastaklarynyň 19-sy döredilip, olarda saýlawlara gatnaşmagy we ses bermäge ähli şertler üpçedildi.
Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň gününe tutuş ýurdumyz boýunça tüwda merkezlerini hemde azyk dukanlaryny, çörek we beýleki azyk öýünleri bilen ýygyderli üpçün etmek boýunça gürleýän şäherler barada hem hasabat berildi. Şeýlekem häzirki wagtda wilayatlerde paýtaçy Babaday hanlar tarapyndan gowy çekişine başlamak boýunça degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barýanlygy, bir mögsimi belirlenen möhletlerde geçirmek, teňkelere hyzmat etmek üçin hemme zerur guramaçyk çäreleriň görlenligi barada aýdyldy. Vice-premier gowy çekişine başlamagyň senesini belläp, oňa ak pata bermek hemde ustad daýhanlaryň, tejribeli hünärmenleriň, alimleriň we mehanizatorlaryň gatnaşmagyna tejribe maslahatlaryny geçirmek kaýçy bilen hormatly prezidentimize gizlendi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şeýle diýdi. Hormatly Misir Kabinetining agzalary, siň bilşiňiz diýerler, berkira dowlatynyň täze ýamyň galkynjy zamanyny ýolundyň owagy gozulunyň giň gerimli özgertmek, amala aşyrmak goýmak. Bu fudogy toplumyny ösürmek goýunça uly işler hem alınıp barylýar. Dowlatyň tarapyndan daýhanlamyň owa gozuluk ekinleriniň bol hasyny ösürip ýetişdirmekler üçin hem ählem şertler döredilýär. Ýurdumyzda öňdürilýän hem paýta öňüm ol senagat pudugyň şymyr gymmatly çyýgmal bolup durýar hemde bir hem pudugyň ösmeňe hem uly ýardam edýär. Goşa ekişi möhüm hem inni golaýlap gelýär. Bir möhüm hem paýtaçy Babaday hanlamyň öňünde hem ören hem möhüm wezipeldir. Ekiş möhümini agratiýanyň hem kadarlaryna laýyk ýokary hilem geçirmen uly ähmeti bardyr. Bir mewsumda geljekki hakyň hem düýbi tutulýar. Halkyň arkadaly zamany diýip alan edilen ýerlem edermen paýtaçylaryň hem ýurdumyzda agaltynyň ýokary hasyny ösürip ýetişdirjekdiňler hemde uly hem ähmet üstünlikden kazanjakdyklaryny hem ber ananya. Şoň arada ýurdumyzyň ahaly, Balkan, Lewap we Mari welaýatlaryna 23-nji martda Daşoğuz welaýatynda bolsa 30-njy martynda gowuşy ekişine başlamagy da ak pata berýär. Diýip borşalym hormatly ýaşanlarymyzdan hem gowuşy ekişine bystymala bilen hem başlap bermegini hem uly hormat bilen haýyş edýär. Ýurdumyzyň edermen paýtaçy Babaday hanlarynyň ählem we gozuluk işgärlerini oňa berip, jan dal maşgala we dansylaryny, atawa ulamyzyň bir miras goýan bir daýhançylyk hem däplerini dowam edip, eri watanyň mununu berekden gülläp etmek urun alyp baran hem işlerine de uly üstünlikleri arzu edýär. Hemen ýyl içinde diýilýär. Toprağı sepen her bir tohumumuz müň bolsun merdanem paýtaçy daýhanlamada hem bu işler amala aşyrmakda ol üstünlikleri arzu edýär. Indi bolsa azat bermek üçin Minister Kabinetining başlygy bolmakary Pürçeýekow söz berýär. Vice-premier Pürçeýekow güdüçige diýen gurulşyk we senagat toplumynyň ministrlikleriniň we puduklaryň dolanyş idaralarynyň Aşgabat şäheriniň häkimliginiň 12-nji martda geçirijek prezident saýlawlaryna taýýarlyk görmek boýunça amala aşyrýan işler barada hasabat berdi. Aşgabat şäher häkimliginiň mekan köşkünde tasdiklanylan tertibe laýyklykda dalaşgärleriň saýlawçylar bilen duşuklar geçirildi. Bir wajib tiýat şäherini ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin gurulşyk we senagat toplumynyň idara kärhanlaryna saýlaw şahsatlarynyň 10-sy döredildi. Olar zerur enjamlar we serişdeler, döwrewap kompýuterler we aragatnaçyk ulganlary, ýürüýte usulet gollanmalar bilen üpçedildi. Şeýlekem energetika ministrligi tarapyndan tarpejleri elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçün etmek üçin ähli şäherler görülýär. Elektrik, gaz, suw üpçünçiligi, ulag we aragatnaçyk ulganlarynyň büyükdensiz işledilmek üçin Aşgabat şäher häkimligine hemde itrap häkimliklerine gurulşyk we senagat toplumynyň puwdaklaryna giýje günnüzden nowaçylyk ýola goýuldy. Häzir Minister Kabinetining başlygy ornmasary Gylýejow söz berýär. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylýejow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi.
Vice-premier Tügdäg we Daşak Iqtisady Aragatnaşyklary ministrliginiň hemde Dokumy Tenagaty ministrliginiň garamagyndaki idara kärhanlarda, paýtagtymyzda hemde wilayatlerde taýly участоklarynyň şol sanyna Akyl wilayatyna 364 sany taýly участоklarynyň gurnalandygyny, taýlylary ýokary derejede geçirmek üçin hemme şertleriň düredilendigini habar berdi. Raýatlara Tügdäg we beýlik hyzmatlary hödürlemek boýunça çäreler görülýär. Şeýle hem ýurdumyzyň Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdasy Aýdyn Geceler Hojuluk Jemgyýeti tarapyndan taýly участоklaryna akylly ýantylanýyş geçirgelerini gurnamak boýunça işler alınıp barlýar. Her orta minister kabinetinin başçylygy olmasary Mämmedowa söz berýär. Ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornatary Mämmedowa medeniýet ulgamynyň idaralary we köpçüliklerin habar beriş derişdeler tarapyndan Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ýokary derejede geçirmäge taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Saýlawlar gününe saýlaw участоklarynyň äglisinde ýurdumyzyň meşhur aýdymçylarynyň, bagja saýdanlarynyň we dürejik toporlarynyň çykyşlaryny guramak meýilleşdirilýär. Prezident saýlawlarynyň geçirilişi baradaky maglumatlar ýurdumyzyň telewizionyasynda we radiosynda günü ýaýlymda halka ýetirilýär. Indi minister kabinetinin başçylygy olmasary Toýluýewa söz berýär. Vice-premier Toýluýew halkyň arkadaky zamana çygar bilen geçýän 2020-nji ýylyň taryhy ähmiýetli fiýasy jemgyýetçilik wakatyny urjak Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ýokary derejede guramaçykly geçirmek maksady bilen ýurdumyzyň bilim, ilim, saglyk goraýyş, sport ulgamlary hemde jemgyýetçilik guramalary tarapyndan alınıp barýan taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Taýly участоklarynyň 1826-sy bilim edaralaryna, 65-si sport mekteplerine we 3-si saglyk goraýyş idaralaryna döredildi. Siyasi partiyalardan we jemgyýetçilik birleşiklerinden wekilleriň 2620-si milli sinçler höküminde belli alındy. Keselleriň ýaýramana garşy görüşýän adatdan da şary toparyň çözgütlerine laýyklykda ýöňde boljak möhüm jemgyýetçilik siýasat çäräni ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Her orta minister kabinetinin başçylygy olmasary Daşary işler ministri Merýedowa söz berýär. Vice-premier Daşary işler ministri Merýedow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Bu ýurda kerek edýän milli kanunçylygyň esasyna degişi işler geçirilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň dünýäniň 30 döwletine ýerleşýän elçixanalaryna we konsullaklaryna taýly участоklarynyň 41-si döredildi. Ses berilmegine guramaçykly geçirmek üçin ähli degişi şertler gözeňletdirildi. Türkmen tarapynyň çakyry boýunça ýurdumyzda garaşly döwletleriň arkaşygyndan tinçler topar geldi. Şeýle hem geçiriljek möhüm jemgyýetçilik siýasy mewsimi türki döwletleriň guramasyndan, Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyndan, Islam hyzmatdaşlyk guramasyndan hemde birnäçe goňşy ýurtlardan tinçleriň gatnaşmagyna garaşlýar. Türkmenistanyň saýlawlary we saraşyklary geçirmek boýunça merkez toparynyň gollaw bermegine tinçler toparynyň ştaby açyldy. Halkara tinçler üçin olaryň ygtyýarlyklarynyň çäklerini, degişli hukuk kadralary bilen kefiýetlenilen saýlawlaryň geçirilişine we saýlawlar güni ses berilişiniň başyna teljermäni amala aşyrmak üçin ähli şertler döredildi. Saýlawlara taýýarlyk görülmegi bilen baglykda paýtagtymyzda Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň we Birleşen Milletler Guramasynyň ugruş tüzümleriniň ýardam bermegine duşuklar hemde ýurdumyzyň degişli döwlet idaralarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna okuw maslahatlar geçirildi. 12 martda geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny beýan etmäge daşary ýurtlaryň köpçülikleriniň habar beriş derişdeleri hem gyzyklanma bildirýärler. Häzir minister kabinetinin ýanynaky Ulu Kommunikasiýa agentliginiň baş direktory Çakyýewa söz berýär. Ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulu Kommunikasiýa agentliginiň baş direktory Çakyýew Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlygyň çäklerini gödäwçi edýän düzümler tarapyndan geçirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Türkmen Hawa ýollary we Türkmen Awtolawlary agentlikleri tarapyndan ýurdumyzda geçiriljek prezident saýlawlary bilen baglykda Türkmen tarapynyň çağırmagy boýunça paýtagtymyza gelen garaşly döwletleriň arkaşygynyň tinçler wekilligine hemde daşary ýurtlaryň mehmanlara ulug hyzmatlaryny ýerine ýetirmek boýunça şertleriň üpsün edilenligi habar berildi. Saýlaw gününe ýolagçy gatnawlarynyň artmagy bilen baglykda wilayatleriň, şäherleriň hemde etraplaryň ýylatyny jemgyýetçilik ulaglar bilen üpsün edip ýolagçylary ýokary hilli hyzmat ködürlemek boýunça çäreler gözeňletdirilýär. Saýlaw участоklaryna ses bermegiň barşy ýurdumyzyň merkez saýlaw toparynyň ýürüýti saýtyna taňly görnüşde geçiriler hemde onlaýn görkezler.
Göni aýlamyň el ýeterligini üpse etmek maksady bilen Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan taýluu çastaklaryna optik düýümli kabel çekilip web kameralar gurnaldy. Şeýlegem ýokary ýerli siýimsiz öýjükli aragatnaşyk internet, teleradio aýlymlary we beýlekler bilen üpse etmek üçin teňki aragatnaşyk serişleriniň barlygy sağlaş işler geçirildi. Ýar orta ministr kabinetining başlygynyň ornbasary Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiň sekretary Amanowa söz berýär. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiň sekretary Amanow Gözüçi edýän döwümler tarapyndan ýöňde boljak möhüm syýasy jemgyýetçilik çäresine görülýän taýýarlyk işleri, ony açyklyk, aýanlyk we din hukukluk ýörelgeleri ýagdaýyna geçirmek maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Harby we hukuk goraýjylaryň taýdykly işlemegine ýurdumyzda asudalygyň we durnuqlygyň saklanmagyna, ähli vilayatlerde we paýtagtymyzda kanunlyň hemde hukuk tertibiniň üpsenedilmegine, ähli saýlaw çastaklaryna ýanyň howpsuzlyk kadrlarynyň birja edilmegine gönüktirilen anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Soňra Aşgabat şäheriniň we ýurdumyzyň vilayatlarynyň häkimleri hatabat berdiler. Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Bir ören möhüm syýasy jemgyýetçilik çäresini ýurdumyzyň konstitusiýasyna hemde hereket edýän milli kanunçyga laýyklykda demokratik ýörelgeler esasyna ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin paýtagtymyzda degişi işler ýaýbanlandyryldy. Aşgabat şäherine 310 saýlaw çastagy döredilip, olar zerur enjamlar, terişler we degişi gollanmalar bilen üpsenedildi. Aratatçılık ve öňüne ýanlaşdyryş kadrlaryny berja etmek üçin çäreleriň toplamy gödüň ötürli. Şeýlegem Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan degişi gulluklar bilen birlikde paýtagty we mundan meýlekde awadanlaşdyrmak hemde bagy bosanlygy beremek, aratatçılık tertip düzgünini saklamak, şäheriň ähli durmuş ulgamlarynyň büýükdensiz işlemegini, jemgyýetçilik ulaglarynyň taýdykly hereketini üpsenetmek maksady bilen degişi işler amala aşyrylýar. Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow şunlar öňde boljak möhüm syýasy jemgyýetçilik çäreni Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny guramaçykly we talably aýyp geçirmek maksady bilen vilayatda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Saýlawlara taýýarlyk görmek hemde guramaçykly geçirmek boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýilnamasy taýýarlandy. Vilayatyň etraplaryna we Tejen şäheriniň çäklerine jemi 364 sany saýlaw çastaklary döredilip, olaryň 30-sy onlaýn tertibine gurnaldy. Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliw Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ýokary guramaçykly, milli demokratik ýörelgeler esasyna halkara kadrlaryny laýyklykda geçirmek we saýlawçylaryň işin gatnaşmagyny üpsenetmek boýunça meýilnama laýyklykda degişi işleriň alınıp barýany barada hatabat berdi. Vilayat boýunça döredilen saýlaw çastaklarynyň 272-si degişli derejede enjamlaşdyrylyp, saýlawlara dogry taýýar edildi. Saýlaw çastaklarynyň 30-syna saýlawlaryň geçirilişine sany ulgam arkaly syn etmek mümkinçiligi döredildi. Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny milli demokratik ýörelgeleriň esasyna geçirmek hemde saýlawçylaryň bir möhüm syýasy jemgyýetçilik çäre işin gatnaşmagyny gazanmak boýunça taýýarlyk işleriniň alınıp barýany barada hatabat berdi. Vilayatyň çäklerine 523 sany saýlaw çastaklary döredilip, olaryň ählisi bildirilýän taraplara laýyklykda dogry enjamlaşdyryldy. Olaryň 30-syna saýlawlaryň geçirilişine sany ulgam arkaly gödüçi etmäge mümkinçilik döredildi. Vilayatda saýlawlaryň öň ýanyna çäreler açyklyk we aýanlyk esasyna guramaçykly geçirildi. Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ýokary guramaçykly we talably aýyp geçirmek maksady bilen degişli meýilnama laýyklykda ýerul işleriň alınıp barýany barada hatabat berdi. Vilayat boýunça döredilen saýlaw çastaklarynyň 559-sy döwrewap ýerul enjamlar bilen üpsenedildi. Saýlawlara sany ulgam arkaly syn etmek üçin hem saýlaw çastaklaryna ýerul şertler döredildi. Mar vilayatynyň häkimi Anne Berdiýew Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ähli tarap bilen guramaçykly, halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryna bildirilýän talaplara laýyklykda, aýanlykda, milli demokratik ýörelgeler esasyna geçirmek boýunça meýilnamadan ugralanyp degişi işleriň ýerine getirilýäni barada hatabat berdi. Vilayatda 549 sany saýlaw çastaklary döredilip, olaryň ählisi Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny guramagyň tertibine laýyklykda enjamlaşdyrylyp taýýar edildi. Meclisiň başynda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlary, jemgyýetçilik syýasy, taryhy ähmiýetli wakany
Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny ýokary guramaçyk derejesine geçirmek boýunça alınıp barlayan işler, ýurdumyzyň ýakly künjeklerini hukuk tertibini öpçün etmek boýunça amala aşyrlayan çäreler, harby we hukuk goraýjy idaralaryň ähli düzümlerini hemde wilayatlerdäki we Aşgabat şäherindäki saýlaw çastaklaryna nowatsy guramak boýunça geçirilen çäreler barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentime de hatabatlar dinläp şeýle diýdi. Hormatly Misir Kamniýatynyň agzalary. Hormatly döwlet topluluk geňeşiniň agzalary. Hormatly ýakynlar. Ýa-da döwürde garaşly bir tarap Türkmenistan demokratik kadrlary sürmäň ýolun anlamly öňe barýar. Biz jemgyýetimiziň hukuk esaslary, demokratik başlanşlarymyzy apoktolanyrmaga gönükdiren çägeriň giň toplumny durmuşy geçirýär. Ýurdumyzda raýatlarymyzy döwlet gullugyny işlemäge, saýlawlarda ses bermäge, döwlet wezipelerini saýlanmaga, ýurdun işlerini durly derejelerdäki jemgyýetçilik işlerini dolandyrmaga hem gatnaşmaga hukuky üpçün eden tertip ýola goýuldy. Döwletimiň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny demokratiýalaşdyrmak. Saýlawlara meýärki bir döwrüň taraplaryna we halkara kadrlaryna raýatlykda geçirmek biziň amala aşyrýan özgertmeler siýasatymyzyň esasy uğurlarynyň hem biri bolup durýar. Ýarky döwürde ýurdumyz 10 martda geçirijek prezident saýlawlaryna giňden taýýarlyk görýär. Ses bermek üçin döwletimizde hem daşary ýurtlarda 2600-den hem köp saýlaw çastagy döredildi. Saýlawlaryň öňýanyna hem şäherlerini siýasy partiýalar we raýat jemgyýetiň toporlary Türkmenistanyň prezidenti wezipesine 9 dalaşgary öldürildi. Olar ýa-da welaýetlerde hem de Aşgabat şäherine saýlawçylar bilen duşýarlar. Bu ýokary döwlet wezipesine dalaşgärlaryň maksatnamalaryň çykyşlary, tele ýaýymlary hem beýleki köpçülik bilen habar beriş serişlerini usulen raýatlarymyza ýetirýär. Ýöňbişiňler. Şunlaram öz okurklaryny ses bermäge mümkinçilik bolmadyk. Saýlawçylar üçin deslapdan ses bermek geçirilýär. Garaşly döwletden arkalaşy hem köp sanly halkara tinçiler topor eýýär ýurdumyzda saýlawlara görülen taýýarlyk synlamaga da girişdiler. Garaşly ýurdumyzyň durmuşynda mühim ähmiýet bolan bir jemgyýetçilik syýasy çäre demokratik kadrlar atawawlanmagy mahsus bolan milleme diýip desturlaryny satyna gurulmalydyr. Şeýle maksat bilen merýärdir. Siz Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçhanalaryň ýanyna düredilen saýlaw çastaklarynyň talabalaryk işlemegini üpçün etmeli. Şeýleme, bülüçerler öýe wagtynda işlenmegini hem de maglumatlaryň merkezde saýlaw toplaryna berilmegini gadanmaly. Toýlaýyp ýurdumda gelen halkara synçylar. O çasak saýlaw toplarynyň agzalarynyň hem de saýlaw çäresine gatnaşan beýleki değişik adamlaryň gysgaly koýut onu gudwarlygyndan geçirijini hem gödökçü etmeli. Saýlawlar başlamadan öň saýlaw çastaklaryna arasalaş kadrlarynyň iýişini geçirmeli. Bu yerlerde ähliýat ýaşy çären bir beza edilişini barlamaly. Şeýle olaryň ählitine lukmansyk nokotlaryň işlemegini ýola goýmaly. Biz Türkmenistan prezidenti 10 martda geçirijek saýlawlaryna arasaçylyk epidemiologiýa talaplarynyň dol hem ýerle ýetirmegini üpçün etmelidir. Aman siz bolsa gözlemçiler ministrlikden hem pudoklan donuş edaranyň ýollaşdyran birlikde saýlaw çastaklaryna jemgyýetçilik tertibiniň hem ýanyň howpsuzlygynyň kadrlarynyň bir ýerine ýetirmegini üpçün etmeli. Saýlawlaryň geçirilen deslalaryna adatdan daşary ýagdaýlaryň öňlenmek we ýanyň howpsuzlygyny
Öpüşün etmek boyunca hem zerru çağları geçirmeli. Siz berilen vakti hem de saylov toporunun iyisi hem tamamlanyansa saylov çağataklarına şahsı düzümün hem novosuluk etmeni kuranmalı. Harbi adamların hem hukuk korucu edaların işgärlerini hem Türkmenistan'ın prezidentinin saylovlarına işçen hem gatnaşmaly. Mehmetov. Sizin saylovlar günün çeli radyo yayımlarda hem beýleki köpçülikden habar westerlerine giňden beýan edilmegini gazanmaly. Halkymyzyň milli hem däplerine laýyklykda saylovlar güni saylov uçaşyklaryna dörejülük topolunyň aýdym faly çykyşlaryny guranmaly. Halkara fiýinçilerine ýurdumyzyň medeniýeti, tarih hem de milli gymmatlyklary bilen tanışmaga hem ýardam etmeli. Şeýlem Türkmenistanyň prezidenti 10 martda geçiriljek saýlawlaryna taýýarlyk görmek barada maglumatlary ýurdumyzyň köpçüliklerin habar westerlerine, ýagny tele, radio yayımlarda, metot hem internette iyidir hem berip durmaly. Biz vatandaşlarymyzy Türkmenistanyň prezidenti hem saýlawlaryna işçen gatnaşmaga da çağırmaly. Türkçekov. Side boldy. Saýlaw uçaşyklaryny elektrik awzarlarynyň hem enjamlarynyň hopsuz işledilmegini öpüşün etmek boýunça guranmaçylyk tehnik hem çäherede geçirmegi tawsirýar. Şoňrada saýlaw uçaşyklaryna elektrik energiýasynyň büktünsiz berilmegini, uçaşyk saýlaw toporunyň hem hopsuz işlemegini eger zerurlyk ýüze çykanda olar hem kömek bermegi ýerli hem hünärmenlerimiz hem tawsiryn. Türkmenistan prezidentiniň saýlawlary ony ýylatyň elektrik energiýasy we hem suw bilen büktünsiz üpüşün edilmegini hem gözökçülükde sakla. Oradely we gylýaja. Türkmen topuryň şirin mazmunmatlary ýakymly tawamy hem ümmeti bilen tapawutlanýar. Hem şoňra saýlawlar ony saýlaw uçaşyklaryň ýanyna göçme nokatlary oýup halkara fiýinçiler hem saýlaw bilen saýlawçylar durly dümen taamlary pişme şirin mewelerdir şiirleri we beýleki önümleri hödürlenmek. Yerli hem haritdan sewdasyny guranmaly. Oy bir taraf ýurdumyzda geçirilen saýlawlary sinemaga gelen mehmanlar esasy bir türkmen saçanyň bereketini we hem halkymyzyň mehman söýürligini görsünler. Çakyýy. Siz halkara fiýinçileriň durly awtologlar bilen öpüşün etmeli, şeýlem saýlaw ony. Merkezi saýlaw toporunyň hem saýlaw uçaşyklaryna Türkmenistanyň merkezi saýlaw toporunyň saýtyna san ulama arkaly online hem aragatnaşyny guranmakda kömek bermeli. Saýlaw ony Aşgabat şäherine hem de welaýatlarda durly görnüşli olaglaň hem erkin gatnamagyny öpüşün etmeli. Döredirilen ähli saýlaw uçaşyklaryna hem aragatnaşyk ulamanyň büktünsiz işlemegine hem ýola goýmaly. Aşgabat şäheriniň hem de welaýatlaryň häkimleri saýlawlaryň hem talabalaryk geçirmek üçin esas agram hem jogap berýärlik ol siziň hem üstüňize düşýär. Şoňra Türkmenistan prezidentiniň saýlawlary ony ulu bayramçylara hem milli şahatlyk dawaratyna da hem ýöwürmelidir. Aşgabat şäheriniň hem de welaýatlaryň ýylaty 10 martda geçiriljek prezident saýlawlaryna işçen gatnaşmalylar. Näse saýlaw uçaşyklaryna saýlawçylaryň gelmegini we hem saýlaw toporunyň agzarlaryna zerur bolan eslerine kömek berip hem bazarlaryň we hem dukanlaryň durly önümler bilen üçünçüligine de seretmeli. Hormatly minister kabinetining agzarlary, hormatly döwlet topuluk geňişliğiniň agzarlary, hormatly häkimler. Şu ýylyň 10 martyna geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny möhüm hem wakadyr. Şoňra size bir saýlaw. Aşaçan
aydın, demokratik, behteşik, erkin ve gurumuşuluklu ýagdaýda geçirmek taşırlar. Hem şonla bağlı, millileştirilen işler bolup biläjek. Adatdan daşary ýagdaýlar, hadiselere arşy hem destin şäherä görmäge hem mümkinçilik berer. Biz ähli wagt. Raýatdan howpsuzlygynyň we jeňmeşlik tertibiniň ýanyna garşy howpsuzlyk çäreleriniň arasdaçylyk kadrlaryň berjä edilmeýän. We elbetde isleýän, erkin beýan edilmeýäni üksün etmeýän borçludur. Şoňarada meclise gatnaşyjylaryň ählisi öňde duran bir saýlawlara doly taýýarlykly ýagdaýda hem jogapkärli garamanlar. Şöyle 19 martynda bolsa Oğuzhan Köşkler toplumuna Türkmenistanyň täze saýlanan prezidentiniň wuzifesine girişmege münasibetli dawarly çäreler geçirilýär. Şu hem çäreden soň kabul ediş merkezinde biz dawaramyzy dowam ederiz. Size hem bir wazifeleri yerine getirmekde üstünlük arzu edýär. Hormatly Minister Kabinetining agzalary, hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler. Biz şonuň bilen Minister Kabinetining sany ulgam arkaly bilelikdäki giňişi mejlisini geçirip gutorýar. Mentiň ähliňizde berk jan zalymy maşgala awadan soňra berkarar watanymyzyň gülläp ösmegi üçin alyp baran işlerinde ulustyrnykdary arzu edýär. Sağ olun. Soňra günüň ikinji ýarmyna hormat prezidentimiz Gurbanyňly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Halyk Maslahatynyň diýwanyny Türkiýe dilli döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygy Binali ýyllarmy kabul etdi. Duşuk başlanmadan öňürti iki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňüne surata düşmek dawrasy boldy. Soňra hormat prezidentimiz Türkiýe döwletleriň guramasynyň ýaşullar geňeşiniň başlygyny türkmen topragyna mähirli mübarekläp şeýle diýdi. Assalamu alaikum, hormatly Binali ýyllarym. Aşgabatda hoş geldiňiz. Näsil gadymy we mehmansyr türkmen topragyny görýän şad. Türkiýe döwletleriniň iki taraplyny we köp taraply hormatdaşlygy, hemme taraply ösdürmek we potulanymak Türkmenistanyň esasy daşar siýasat strategiýasyna mühim orny eýerýär. Türkiýe döwletleriniň halklary bilen türkmen halkyny müňýülliklara uzayan tarihi kökleriň meden hem ruhy gymmatlyklaryň hem umumlygy bağlaşdyrýar. Edi doğanın. Bu bolsa ýurdumyzyň hem türk dilli döwletler bilen netijeli siýasat diplomatik Suda iqtisadi, medeni ansanpörü hem gatnaşyklaryny giňetmek hem berkitmek üçin hem esasy şert bolup hyzmat edýär. Ma'lum bolşaly geçen ýylyň 10-njy noýabrynda Türkiýanyň Istanbul şäherinde geçiren türk dilli döwletleriň hyzmatdaşyk geňeşiniň ýokary derejeli duşuny Türkiýe geňeşi türk döwletleriň guramasyna öwürmek barada tarihi karar kabul edildi. Türk döwletleriň ählisiniň hem gorlagy bilen Türkmenistan bir gurama fiýinçi ökünni kabul edildi. Muň doganlyk türk döwletleriň arasyndaky gatnaşyklar bir köp ugurlar boýunça okuny ösdürmäge ýardam berjekdiňle doly anlanýar. Türkmenistan bir guramanyň alyp barýan işlerini hem şu zaman ýaşullar geňeşini işçen we netijeli gatnaşmagy maksat edilýär. Mundan başga ýurdumyň türk dilli ýurtlaryň hem parlament assambleýasyna we türk ýurtlaryň Suda senat idarasyna agza hökmüne gatnaşmagy hem gylykmanyny bellemek isleýär. Men bu arada ýa-ni ýakyn
Hormatly Doğan'ın Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşligimde hem bellep geçipdim. Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky iki tarap bilen gatnaşyklar barada aýdamda bolsa, ýokary derejede anyp barýan uzak möhürden, strategik häsiýetli Türk hormatdaşlygyna boly ähmiýet berýär. Doğunu kadar esasını iyidir ve işe gösterilen Türk hizmetdaşın hem işe öyle hormat koymak, doğru düşünmek koymak, bir yakından kolu vermek tecrübesine yer yanını kanaatlamak bilen bellemek isteyer. Hayat vakti kopya oluyor. Türk hizmetdaşı ehli oğurluğu diyen yani yukarı derecede alıp barlar. Sebettem dünyada durnuklu öteşi kazanmağa, gönüktürün birlikteki tağalarımızın has işçileşmeyi. Durlu uğurdaki katnaşıklığın bundan belakta giyin hem poktulanmak için hem on öyle hem şeritten bardağına bir ananiyar. Portotan peydalanıp Türkmenistan'ın Türkiye Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklar has sürmäge ve poktulanmağa gönüktürlen başlanmışları gorlamağa hem taýýarlanmagy tatbiklamak isteýär. Bizim döwletlerimiň arasyndaky doğuny gatnaşyklaryň ähli oğullar boýunça halklarymyň bäfidine geljekden ösürjekden bir ananýar. Hormatly binali ýellarym. Näme şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp ve bir can sağlık masala ve danslarını ve işlerden üstünlükleri arzu edýär. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Doğan'ın Recep Tayyip Erdoğan hem mähirli salamy ve hem iň gowarlymy ýetirmegi haýyş edýär. Hormatly Doğan'ymyz, size hoş gördük. Bugün sizin bilen buluşmak benim için bir bagtyarlyk. İlk ölen hormatly prezidentimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın köp doway salamlary bar. Mälim bolşan telefon arkaly söhbetleşip amalaşyrdynız. Türk gatnaşyklarynyň bundan soňky geljekteki ädimleri barada arap maslahatlaşmalar amalaşyrdynız. Bilişiňiz ýaly Türkiýe döwletleriň goranmasyna Doğanyň Türkmenistanyň hem goşulmagy bize güýç gaýrat berendi. Siz häzir wajyp bir karar aldyňyz, ýaşlara ýol bermek wagty diýip aýtdyňyz. Başymyzda aksakallyk hökmünde bilelikde köp wajyp işleri amala aşyrar, durmuşa geçireriz. Türkmenistanyň geljegini nazarlayan 30 ýyllyk meýilnamany Türkmenistan halky bilen paýlaşdyňyz. 2020-2052 ýyllar ödüşini alýan gaty güýsöndüriji waka. Bu meýilnama boýunça bizim öz elimizden gelen etmäge taýynyny aýtmak isleýär. İki döwletiň arasyndaky gatnaşyklary östürmekde, dilde, pikirde we sevgildäki ýagdaýlaryň hasyl bolaşmagy üçin elmeda mühimmaty taýynyny aýtmak isleýär. Türkiýe döwleti guramasynyň ýanynda hyzmat etýän Türk Soýuz Enagatçylar Birleşmesi ýaly beýleki ýan guramalaryň birlikde işleşmege dowam etmegi istemli işleýär. Mümkinçiliklerimiz gaty, emma ädilen ädimler onça ulakan däldir. Sebedin geleceği, parahatçılığı ve durnukluğu için has köp birlikte işlememiz gerektir. Yıllar ön bu döwlete gelip görüp tüm o wagtlaryň minister derejede işlerdim. O gün Aşgabat bilen şu gün Aşgabatyň arasynda dağlar ýa ulakan tapawut bar. Bu siziň eseriniz. Haty baktyar boldum degendim. Äger pul şeker we äger pul işler edildir. Ýurduny we halkyny söýmek şeýle bolsa gerek. Allah sizden razı olsun. Sonra duşuk giňişleýän düzümde dowam etdi. Hormatly prezidentimiz iri sivit guramasynyň ýaşlylar geňeşiniň wekiliýetiniň agdalaryny bereklep, aýry-aýry döwletler hemde dünýäniň we sewitiň awraýly düzümleri bilen birlikde ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen giň halkara hyzmatdaşlarynyň ösdürmegine Türkmenistanyň berýän ünsüniň möhümdigini aýratyn bellädi. Hormatly prezidentimiz Türkiýe Respublikasy bilen özara gatnaşyklaryň aýratyn häsiýetini belläp, dowazlykly Türkiýanyň ilki bilen döwlet garaşdyrlygyny, soňra bolsa iki gedek Türkmenistanyň bitaraplyk derejesini gollan ilkinji döwletleriň biri bolanyny kanagatdan bilen bellädi. Ýurdumyzyň bitaraplyk derejesi sebitde paragatçylyk we durnukylygy saklamagyň möhüm guraly bolup, häzir bütün dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edildi.
Milli liderimize yurdumuzun halkara derejesindäki möhüm başlangyçlaryny işen gollayan üçin minnetdarlyk bildirip, diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýylyna ýola goýulan oňyn türkmen türk hyzmatdaşlarynyň iki taraplyň esasy bolýaly. Köp taraplyň esasy da şol sanda Türkmenistanyň tinçi hökümine giren türki döwletleriň guramasynyň çäklerine, çeýlegem Türkmenistan, Azerbaýjan, Türkiýe üç taraplyň görnüşde mundan meýlekde işen gösteriljekdigine anan bildirdi. Duşun başına halklaryny kökleri atyrlaryň jümmüşine udap gidýän medeni taryhy umumlyk baglanşdyrýan Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýola goýulan tüwda-ykysady gatnaşyklaryň netijeli häýeti bellenildi. Duşun ahyrynda hormat prezidentimiz we türki döwletleriň guramasynyň ýaşlular geňeşiniň başlygy birik berik jan saglyk hemde işde üstünlikleri kazanmak barada pek arzuwlaryny aýdyp, dostluk we netijeli halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň hasy puturlandyryljakdygyna anan bildirdiler. Duşukdan soň mihman habarçamyda şeýle görünmerdi. Dost doganlyk döwletimiz Türkmenistana sapara amala aşyrdım. Türki döwletleriň guramasynyň ýaşlular geňeşiniň başlygy hökümine amala aşan bu saparymyň netijesinde Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşmak maňa nesip etdi. İşleriniň köpdigine garamazdan bizi kabul edenlik üçin hormatly prezidenti köp tag bolsun aýdýan. Meni Türkiýe döwletiniň başlygy Recep Tayyip Erdoğanyň hemde 85 milyon türk halkynyň adyndan dogaý salamlary we hormatlary getirdim. Bugün biz özümizi ýat ýurtda diýip duýamdyk, ata watanymyzda diýip duýýas. Öýümizden uzakda, ýöne öýümizde ýarlyýas. Hormatly prezident bilen duşumyzda türki döwletler, Özbegistan, Kazakystan, Kyrgyzstan, Azerbaýjan, Türkmenistan we Türkiýe bilen köp işleriň amala aşyljakdygyna umyt bildirdik. Biz hormatly prezidentiň tejribesinden peýdalanmak isleýäs. 12 martda geçiriljek saýlawlaryň Türkmenistany we türkmen halkyna haýyrly bolmagyny arzu edýän. Nebip bolsa, taryhda bolşýaly, mundan soňky döwürde däbe gürlen gatnaşyklarymyz hasy puturanyp ösüp dowam eder. Duşun başynda biz koronavirus pandemiýasy sebäpli howa ýollary arkaly gatnawlaryny çäklendirmelen bardygyny bellep geçdik. Sebitde we dünýäde şertleriň hasy gowlanşýanyny, şonuň üçin hem howa ýollarynyň gatnawlarynyň täzeden gözden geçirilmeginiň maksady lak boljakdygyny bellep geçdim. Ata watanymyzda Türkmenistany bolýanymyz üçin özümizi bagtly duýýanymyzy ýene däwregedek aýtmak isleýän. Saýlawlaryň üstünlikli geçirilmegine arzu edýän. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämet bilen tanşydys. Berkira döwletiň täze ýamynyň galkynyşy zamanynda dokument senat pudugynyň öňünde goýulan wezipleri üstünlikli durmuşa geçirmek, pudugyň maddi enjamyny binýadyny mundan belägen berkitmek, şeýlekeme Türkmenistanyň dokument senat ministrliginiň enjamlary satyn alma hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 23-nji oktýabryna çykaran 1969-njy kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar gol çekdi. Resmi näme raýatda döwlet daşary ykdysady iş banykyny Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 23-nji oktýabryna çykaran 1969-njy kararyna raýatda Baýramar şäherindäki Beýik Saparmyra Türkmenbaşy adyndaky dokument toplumyny dörediriljek düýe ýüňüni we geçiş çöpürüni egirip ýylda 130 tonu ýüň ýüplegini öňürýän önümçilik hemde daşowy paýta egirme fabrikynda dörediriljek nah we ýüň garynlaryny gamşyk hemde gowaça çöpüni gaýtadan işe mebel önümçiligine we guruluşykda ulanylýan agaç we bölüji serişleriniň ýylda 7200 tonusyny öňürýän önümçilik üçin häzirki zaman enjamlaryny olary Türkmenistana getirmek, ýerinde gurnamak hemde sağlamak bilen bagly ähli işler geçirmek şerti bilen satyn almak barada Türkmenistanyň dokument senaty ministrliginiň Italiýa Respublikasynyň Karmatex kompaniýasy bilen baglaşan şertnamasyny maliýeleşdirmek üçin Italiýa Respublikasynyň Intesa San Paulo S.A. bankynyň garşyryşlarynyň hatabyna tasdiklanan akkreditasiýa açmagy hemde ony resmileşdirmek we durulmak bilen bagly işleri amala aşyrmaga ygtyýar berildi. Garaşsyz heme baky bir tarap Türkmenistan möhüm wakanyň bosawatyna dogry. Ýurdumyň saýlaw çäsklarynyň Türkmenistanlar üçin öz gapylaryny açjak fursatyna çenli ören az wagt galy.
Türkmenstanlar özlerinin konstitusiyon hukukunun peýdalanyp watanymyzyň öňündäki raýatlyk borjyny berjä edip, döwlet başçylaryny saýlarlar. Bugün türkmen halkynyň ykbalyny täze taryhy tapgyry alamatlanýan garaşdyrlyk eýamynyň ýyly ýadgysyna beýik waka hökmünde girer. Ýurdumyzda milli we halkara synçylaryň işlemek üçin zerur bolan şertler döredildi. Munyň özi saýlaw möhküminiň açyklygyna we aýdynlygyna şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Türkmen paýtagtyna sapar bilen gelen Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň Ýaşullar Geňeşiniň başlygy bilen dowuşy geçirildi. Eşin ýagdaýda geçirilen söhbetleşilen barşynda taraplar bu guramaň şeýeklerini köp taraplaryň özara hereketlen giňeldilmegi, pogtolanylmagy babatyna pikir alýşdylar. Şunukdaý nazardan Türkmen tarapy Türkmenistanyň synçy döwlet hökmüni we halkara düzüminiň işine işen gatnaşýanyny belläp geçdi. Taraplar Türkiýe halkynyň däpde sorlarynyň hemde adatlarynyň derwäýt ähmiýetini nagtamak bilen Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň Ýaşullar Geňeşiniň işiniň umumy meýdany gymmatlyklaryň gorulyp saklanylmagyna, hemme taraplaryň ösürilmegine, ýaşlarda umumy taryha bolan hormatyň terbiýelenmegine gönükdirilendigini beýan etdiler. Bu gurda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýol başçysy Türkmen tarapynyň Ýaşullar Geňeşiniň işine işen gatnaşmaga taýýarlyk bildirýändigini beýan etdi. Taraplar şeýlede şu ýylyň 10-njy martyna geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk görmegi hemde onuň geçirilmeginiň çäklerini, Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň synçylarynyň topary bilen özara hereket etmegi meselelerine de aýratyn ünserdiler. Şeýlede paýtagtymyzda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk görmegiň barşyna hemde geçirilişine syn edýän halkara synçylar bilen dowuşyklan bir neçesi gurunuldy. Saýlawlaryň öň süretine haky döwürde halkara synçylar paýtagtymyzyň gözel ýerlerine, seýilgählere, muzeýlere, meýdan diň çalyş merkezlerine syýahat etdiler we Türkmenbaşyň ruhy meçidine aýlanyp gördiler. Olar dünýäde ykrar edilen türkmen milli gymmatlyklarynyň aýuly saklanylşyna, wagt edilişine şaýat boldular. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk görmegiň barşyna kende geçirilişine syn edýän halkara synçylar geçen ýyllaň içinde Türkmenistanyň saýlaw kanunçylygyny açyklyk, aýdynlyk, demokratiýalyk babatda düýpli özgörçlükler bolanyny hemde halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadrlaryna dolu kybap gelýändigini bellädiler. Ma'lum bolýarly Türkmenistanyň prezidentiniň ähli halk saýlawlary häzirki döwürde türkmen jemgyýetini demokratiýalaşdyrmagyň dolanyşsızlygyny aýdyn görkezýän suwutnamalaryň ýene-de birine urlar. Türkmen jemgyýeti bolsa açyk aýanlyk ýagdaýyna hemde watanymyzyň geljegi üçin belen jogapkärçiligi düşünmek arkaly ýokary döwlet wezipesine dalaşgärlik arasyndan has münasip gören adamy saýlarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk görmegiň barşyna hemde geçirilişine syn edýän halkara synçylar ýurtda ýaýwanlandyrylan giň demokratik özgörtmeler ýoluna ähmiýetli ädim bolan bu möhüm jemgyýetçilik syýasat çäregini geçirmekde üstünlükleri arzu etdiler. Saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça möhletiniň öň başlananyň ses bermeklerini şäklerini ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň ýanyna dördülen saýlaw участокlarına da ses berilip başlandy. Uzul habar verilýär Türkmenistanyň saýlawlary we salatçylyklar geçirmek boýunça merkez topar syýasy partiýalar we raýatlaryň teklipçi toparlar tarapyndan görkezilen resmi namalary teredip, Türkmenistanyň prezidenti wezipesine 9 dalaşgary belligeldi. Ýurdumyzyň prezidentligine dalaşgarlar erkin we deň hukukly esasy hödürlenildi. Hödürlemek hemde belligelmegi işi bolsa milli kanunçylygyň talaplaryny berja etmek bilen açyklyk we aýdynlyk ýagdaýyna geçirildi. Saýlaw kodeksine laýyklykda möhletiniň öň ses bermek ilkinji nowatda käbir sebeplere görä 10-njy martda öz saýlaw участоgyna gelip bilmejek raýatlar üçin göz öňüne tuturýar. Şonuň esasyna daşary ýurtlardaky türkmenistanylar ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçixanalaryna baryp münasip gören dalaşgarna ses berip bilýärler. Ýeri gelen aýsak daşary ýurtlarda Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýanyna saýlaw участоklarynyň 40 berse döredilip, olaň ählisi hemme zerur şertlerdir enjamlar bilen öpçün edildi. Saýlaw mewsüminiň hemme tapgyrlary hereket edýän milli kanunçylygy hemde umumy kabul edilen halkara kadrlaryna laýyklykda öz wagtyna guruldy. Şeýlelikde badalgalan Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça möhletiniň öň ses bermek tapgyry bu möhüm jemgyýetçilik syýasat çäregini geçirmegi taýýardygyny tasdiqlaýar. Bu waka Türkmenistanyň täze taryhyna, ýurdumyzyň ösüşiň demokratik ýoluna, türkmen halkynyň abadançylygynyň we bagtyýarlygynyň maksatlaryna ygradlygynyň täze suwutnamasy hökmünde girer.
Hormatly Prezident Gurbanogly Berdimuhammedowyň ýygy-derli tagalarlaryň netijesinde ýurdumyzda alymyň, bilimiň ösürilmegine, şonuň bilen birlikde de ýaşlarymyzyň daşary ýurtlarda şolsana dünýäniň iri alym bilim ojaklaryna okap, ýokary derejeli hünär eýeleri bolmak üçin hemme mümkinçilikler döredildi. Olar hakyndaky alada döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýän alada. Munyň şeýledigine Ukrainada emele gelen çylşyrymly ýagdaýlar bilen baglykda bu ýurtda okap ýören taliplerimiň ata watanymyza dolanyp gelmek üçin şertleň döredilmegi şaýatlygy diýe. Şugun bu ýurtda bilim alýan taliplerimiň uly topary Türkmenistana getirildi. Hormatly Prezidentimiň adam hakynaky aladasynyň ähli zatdan eler tutulmagy esasyna Ukrainada okap bilim alyp ýören talip ýaşlarymyzy ýurdumyza getirmek maksady bilen guralan ýürüti uçar gatnaw arkaly olar Türkmenabad şäherine gelip düşdiler. Howamy diline talipler mehirli garşylandylar. Taliplerimizin ýürüti uçar bilen ýurdumyza getirilmegi hormatly Prezidentimiň adam hakynaky esasyna daşary ýurtlarda bilim alýan taliplerimiz baradaky aladasynyň aýdyň netijesidir. Çünkü ediz watanmyzda döwlet başlanmadan başlangyçlary bilen ýaşlarymyzyň dünýä ölçeglerine laýyk derejede bilim almak üçin hemme şertler döredilýär. Şonuň bilen birlikde de olaň ýaşaýyş durmuş şertleriniň hemme taraplaryň öpçün edilmegi babatda uly alada edilýär. Bu işleň çäklerini watanmyzda gaýdyp gelen taliplerimiz özleri hakynda şeýle uly aladalar edýän üçin milli liderimize tüý sürekden sag bolsun aýdyp hoşallyk bildirýärler. Şeýle hoşallyk sözlerini olaň ýakyn howsarlaryndan, ata-enelerinden eşitmek bolsa hasam tolgundurjydyr, ýakymlydyr. Ata-enelerim öz prezidentleri hakynda şeýle uly alady diýeni üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirýärler. Olar mehriban arkadagymyzyň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, başynyň hemişe belent bolmagyny arzu edýärler. Men Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjysy Resul Töraýew ene bugün Türkmenabad şäherimizde halkara Howamy dilinde Ukraina döwletinden sagamanda olanyp gelen oglumyza garaşyp otyr. Sag bolsun hormatlar kadağımız halkymyz üçin, ilimiz üçin ulaladalar etdi. Oglumyz bilen bir hatarda Türkmen ýaşlary ýüzlerçesi öz watanyna dolanyp geldi. Oglumyzam nesip bolsa halkymyza, watanymyza hyzmat eder. Gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun. Men Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjysy Öwezim Radwa Maral. Meniň bugün bu ýsanjymyň, şatlygymyň çägi ýok. Mehriban prezidentimiň aladasy bilen meniň oglum öz watanyna dolanyp geldi. Mehriban prezidentim ýurdumyzyň, halkymyzyň parahat ýaşamak üçin, asuda asmanymyzyň arasy bolmak üçin ul aladalar edýär. Men muňa öz ene ýüregimden köp sag bolsun aýdýaryn. Mehriban prezidentimiziň başy dik bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işlerinde ul üstünlükler arzu edýäryn. Men Durdy Ýewrahman merdi Daşary welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy tarapyndan onha biz şu gün öz deňdüşlerimiz bilen bilelikde Ukraina döwletinden öz ata watanymyza dolanyp geldik. Bu alınıp barýan işleriň arkasyna Gahrman arkadagymyzyň biz barada edýän aladalary, tagallalary ýatyr. Mehriban arkadagymyz biz ýaşlara uly önem bildirmek bilen Türkmenistanyň geleceği ýaşlaryň elinde diýär. Biz hem mehriban arkadagym bize bildiren önemlerini ödemek üçin elimize bagyny edip alym hem de bilimlerimizi özleşdirmekde hem de gelecek ýaş nesillere ýetirmekde janymyzy gaýgyrma zahmet çeker. Mehriban arkadagymyzyň edýän bu aladalaryna ahli deňdüşlerimizin öýündekiler, dogan garnaşlary, ene atalary çyn ýürekden bu ýeten ýa sag bol taňry ýalkaznaýdy. Şol barada biz ýaşlar hem mehriban arkadagymyzyň ýurt ahwetli, döwlet ahmiýetli alyp barýan tutumly işlerini mundan beýle başlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýär. Gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň her bir çäresi hormatly prezidentimiň beýik özgörtmeleri bilen berk baglydyr. Ýokary ruhuna täzelenýän maslahatlar ähli uglardaky ösüşlerimiň öz boşly beýanydyr. Paýtatymyzda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň hemme mejlisiniň, Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Kärdeşler Arkalaşygynyň Milli Merkeziniň bilelikde guramagyny ýurdumyzda dabarly ýagdaýda belenilip geçilen Halkara Zenanlar gününiň bayramçylyk dabarlaryna bagyşlanan Göwnlerde buýsanç dillerde alkyşda arkada gatny maslahat geçirildi. Onu çykyş edenler arkada prezidentimiziň parasatly ýollaşçylygyny, Merdana Atababalamyzyň Türkmen jemgyýetiniň sagdyn ösüşine esaslandyrýan maşgaly ojugyny,
ene mehremligine aýratyn hormat goýup, ony mukaddeslige deňemek ýaly ajaýyp ýörelglerden uğralyp, berkarar watanymyzyň bagtyar geljegini kepillendirýän, münasip nesli ösdürip we terbiýelep ýetişdirmekde. Belent başly enelemizin bitirýän ägürt uly hyzmatlaryna ören uly hormat sarpy goýulýan ony buýsynç bilen beýan etdiler. Maslahatda dinlenilen çıkışlarda belenilşýäli Türkmenistanyň konstitusiýasyna we umumy ikrar edilen halkara kadalaryna laýyklykda zenanlar hakdaky alada, olaryň durmuş derejesini ýokurlandyrmak, şeýlede gender deňligini öpçün etmek, garaşsyz bitarap Türkmen döwletiniň siýasatynyň möhüm ugrlarynyň biridir. Gender deňliginiň ýeten derejesi ýurdumyzda demokratiýanyň ýygydarly ösýänini görkezýär. Bu bolsa insanperwerlik we deň hukukluk ýörelglerini agrarly, ösün sagdyn jemgyýetiň döremeginiň möhüm şertleriniň özünidir. Maslahatda gatnaşyjylar zenan sarpasyny beýgeldiýän hormatly prezidentimize yüzlenme kabul ettiler. Türkmenistanyň Parahatçylyk Gaznasynyň müdiriyeti UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariaty Matmurat Naqy ýaşlar uramasynyň merkezi eňeşi Senagatçylar we Telekeçiler partiyasy tarapyndan geçirilen dawaral çäre men gözelligi döredýän ilip atlanyrly. Onu halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň rowaj gadamlary barada söhbet edildi. Bu çäre bilen ordaş geçirilen sergam ýygnananlarda uly täsir galyrdy. Hormatly adamlar, nurta ýurdumyň Ulaýetana we paýtagyň Aşgabatda 10 martda saat 20-den 11 martda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanışdyryň. Balkın ulaýatyna ütkap durýan burutly howa ýaşar ýyllarym şakma mümkin. Demirgazyk günbatardan telesekundda 9-4 metr ýetýän şemal uçuryp, howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 11-16 gradus, kenarýaky etraparyna 5-10 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna ütkap durýan burutly howa ýaşar ýyllarym şakma mümkin. Günbatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal uçuryp, howa ýejetine 7-10 gradus gündüzine 13-18 gradus, gün orta günler etraparyna 25 gradus çenli maýly bolar. Mary welaýatyna ütkap durýan burutly howa az kim ýaşar gün orta günlerden telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal uçuryp, howa ýejetine 10-15 gradus gündüzine 20-26 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ütkap durýan burutly howa ýaşar ýyllarym şakma mümkin. Gün orta günlerden telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal uçuryp, howa ýejetine 9-14 gradus gündüzine 18-23 gradus maýly bolar. Daşowut welaýatyna ütkap durýan burutly howa az kim ýaşar günbatardan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal uçuryp, howa ýejetine 2-7 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda ütkap durýan burutly howa az kim ýaşar günbatardan telesekundda 9-11 metr ýetýän şemal uçuryp, howa ýejetine 7-9 gradus gündüzine 11-13 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 11-ine magnit haýdatynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamında howanyň derejesiniň ütkap durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda gynmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tolun börejikleriniň kadadan 8 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkümegi bilen baglanşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsul täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriman ýylaşary, bulary berjay etseňiz ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary peşiňiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär esenýär. Ähli ötüşleň ödeninde bolsa halkyň bäxti bar. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam şenir.
Hoş sağ olun, idi dileşer.